Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştokları, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 11-nji martyny aksanyna. Awadan haly kärhanasynyň Aşgabatda teze sowda nokudy açyldy. Aşgabatda geçirilen halkara olimpiadanyň jemler jemlenni. Kononenko halkara kosmos stansiýasynyň serkerdesi boldy. Oscar bayraklary, Open Gamer in Go film bayragynyň eýesi boldy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Awadan haly kärhanasynyň Aşgabatda teze sowda nokudy açyldy. Paýtagtymyz Aşgabatyň ýaşaýjylary hemde onuň mehmanlary üçin awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň haly we haly önümleri satyn almak has eleterli boldy. Sebebi awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň paýtagtymyz Aşgabatda teze sowda nokudy açyldy. Aşgabatyň bir tarap Türkmenistan şahy ýolunyň ornuna ýerleşen Çeper haly dukanyny awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň öňürýän biri birinden owdun, göze ýakymly hemde tebi gaýratynlyklary bilen tapawutlanýan haly önümlerden sowda nokudy açyldy. Awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti 2016-njy ýylyň 15-nji fevralyna Türkmen halkynyň milli lideriniň akpata bermegine açylyp ulanmagy berildi. Haly kärhanasy gysga wagtyň içinde öňürýän önümleriniň mukdaryny artdyrmak we ýokary hiyilligini gazanmak hemde teze iş orunlaryny artdyrmaklygy başardy. Häzirki wagtda öňürýän önümlerini ýakyn we uzak ýurtlara eksport edýän awadan haly kärhanasy özüniň nepis haly we haly önümleri bilen ýurdumyzyň senagat mümkinçiliklerini inne bir neçe ýyl bäri sallany goşunt goşup gelýär. Awadan haly toplumyny öňürleýän dürli görnüşli halylar iň islegli haritler hökümde tanalýar. Olaryň arasynda öýleri bezemekde ulanylýan, awtologlaryň kürsüleri üçin niýetlenen halçalar, ofis mebelleri üçin halylar hem bardyr. Awadan haly önümleri daşary ýurtlardan import edilýän halylardan özüniň syklygy, galynlygy, renk durnuklygy, nepisligi we çydamlygy bilen tapawutlanýar. Aşgabatda geçirilen halkara olimpiadanyň jemler jemlenni. Beýlim bolşýar halkara insan-perwer ilmleri we ösüş universitetinde Türkmenistanyň hemde daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda matematika boýunça 4-nji açyk halkara olimpiada geçirildi. Halkara Zenanlar gününde matematika boýunça 4-nji açyk halkara olimpiadanyň ýapylyş dawarysy geçirildi. Bu barada halkara habarlar merkezi habar berýär. Matematika boýunça halkara olimpiada dünýäniň 50-den gowrak ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, şol sany Türkmenistanyň talipleri gatnaşdy. Olimpiada Russiýa Federasiýasy, Özbegistan, Hytaý, Bolgariýa, Ispaniýa, Saudy Arabistan we Indoneziýa ýaly dowlatlardan 100-den gowrak talipler gatnaşdy. Talipler ýekabary hemde toparlaýan esasy ýaryşdylar. Olimpiada iki dilde, türkmen we ingliz dillerinde geçirildi. Halkara olimpiadanyň ýapylyş dawarysy aýdym sada wesenip geçirildi. Olimpiadanyň netijeleri boýunça ýekabary esasy 41 altyn, toparlaýan esasy bolsa 6 altyn medal gazanyldy. Türkmenistanyň talipleri 22 altın, 51 kümüş we 104 bürünç medal gazandylar. Türkmen talipleri toparlaýan esasy bolsa 2 altın, 5 kümüş we 7 bürünç medal gazandylar. Mälim bolşaly geçen ýyl türkmen talipleri bu olimpiadada 20 altın, 37 kümüş we 63 bürünç medal gazanypdy. Kononenko halkara kosmos stansiýasynyň serkerdesi boldy. Halkara kosmos stansiýasynyň teze serkerdesi Roskosmos korporasiýasynyň kosmonawty Oleg Kononenko boldy. Türkmenistanyň hemde Russiýanyň gahrymany Oleg Kononenko 2023-nji ýylyň 26-njy sentýabryndan bäri kosmos stansiýasynyň serkerdesi bolan Ýewropaly astronawt Andres Mogensondan bu wezipany kabul edip aldy. Mogenson Kononenko stansiýanyň simbolik açaryny gowşurdy. Şondan soňra ekipaj däp bolşýaly stansiýadaky jaňjygazy urdular. Kononenko şu ýylyň sentýabr aýynyň ahyryndan çenni halkara kosmos stansiýasynyň serkerdesi bolar. Mälim bolşýary 4-nji fevralda Kononenko uzak wagtlap kosmos giňişligine galmak boýunça dünýä rekordyny goýupdy. NASA edarasynyň maglumatyna görä, 12-nji martda Roskosmos korporasiýasynyň kosmonawty Konstantin Borisov, NASA'nyň astronawty Jasmin McBailey, Ýewropa Kosmos Agentliginiň astronawty Andres Mogenson, şeýle hem Ýaponiýanyň Aerokosmos barlyklar agentliginiň astronawty Satoshi Furukawa ýere dolanyp gelerler. Oscar bayraklary Open Gamer in Go film bayragynyň eýesi boldy. 1929-njy ýyldan bäri gowşurylyp gelýän Oscar bayragynyň nowatdakysynyň ýeňjileri mälim edildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles şäherindäki Dolby teatrynda geçirilen Oscar bayraklarynyň gowşurylyş dawarasyna Open Gamer filmi tapawutlandy. Bu film in Go film bayragynyň eýesi boldy. 4 ýyldan bäri Amerikaly aktyor Jimmy Kimmel tarapyndan alınıp barilen dawarada Open Gamer film 10 kategoriýada dalaşgar görkezildi.
Şolaryň 7-si boýunça bayraklary münasip bolan Oppenheimer filminiň baş gahrymany Cillian Murphy iň gowy erkek aktyor bayragyna münasip boldy. 96-njy gezek geçirilen Oscar bayraklarynyň gowşulyş dawarasyna Emma Stone iň gowy zenan aktrisa bayragyny eýeledi. Oppenheimer filminiň rejissöri Christopher Nolan iň gowy rejissör bayragyny aldy. Dawarada iň gowy daşarýurt çeper filmi bayragyny Behwitler zoology film münasip bolan bolsa, Hayao Miyazaki'niň Oglanjy Qoquş filmi iň gowy animasion film bayragyny gazandy. Ine mehriban müşdoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçen habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatantürkmenistan.com saýtymyzy izarlamagy, şeýle Ata Watan TV YouTube kanalymyza agza bolmak ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolan.